Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. 9 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Garagan owasynda gaz beton önümlerini öndürýän zawodlar toplumynyň açylış dawarasyna gatnaşdy. Bu ýaş Berdimuhammedowyň ýylyň başyndan bäri gatnaşan şoňa meňdeş 5-nji dawarasydyr. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä bu toplum döwlet başçylygynyň tasdiklan Türkmenistanda daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümçilik baradaky maksatnamanyň çäklerinde guruldy. Açylış dawarasyna mejlisiň deputaty Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwasary Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Prezidentiň kararyna laýyklykda Senat toplumy senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň hünärmenleri tarapyndan guruldy. Bu kärhananyň ozal Türkmenistanda bitiren işleri jemgyýetçilik köpçüligine giňden mälim däl galybersede bu toplumyň türkmen gaznasyna näçe maliýe serişdesine düşendiği barada hem hiç zat aýdylmaýar. Germaniýanyň Wehrhachen GmbH kampaniýasynyň enjamlary bilen öpçün edilen toplum 180.000 kubmetr gaz beton önümlerini hem de 70.000 tonna gowru guruluşyk garyndylaryny öndürýär. Bu desha yerli çyýmaldan guruluşyk serişdelerini öndürmek ulgamynda ýurdumyzyň eýleýän ornuny putalandyrmak bilen gaz beton serişdelerini olar üçin plasmasalary, keramiki plitalary, daşky we içeriki timar üçin suwuglary we beýleki önümleri öndürer diýilip resmi habarda bellenilýär. 37 ýaşly Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň noýabr aýynda ilki parlament deputatlygyna, 2017-nji ýylyň martynda bolsa mejlisiň kanunçylyk komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Onuň ady geçen ýylyň martynda geçirilen parlament saýlawlarynda 91%-den gowrak ses alyp, ýa-da daşary işler ministriniň ornwasary wezipesine bellenmek bilen soňky 1 ýyldan gowrak wagtda döwlet eýçiligindäki türkmen mediasynda ýygy-ýygydan tutulup başlandy. 29 martda resmi metbuat Türkmen-Ýapon parlamentary dostluk toparynyň türkmen böleginiň başlygy Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyndaky ýurdun wekiliýetiniň Ýaponiýa bolan gulluk iş saparynyň netijeleri barada habar berdi. 20 martda Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynda hususy iş öwürlige degişli 2 senat desasynyň açylış dawarasy boldy we bu çäre ýaş Berdimuhammedow tarapyndan amala aşyryldy. 27 fevralda da Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň Gökdep etrawynda hususy telekeçilige degişli desalaryň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. 10 fevralda ýaş Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň Kaky etrawynyň Şükür bagşy adyndaky Daýhan birleşiginiň çäginde ýyladyşany toplumyna açdy. 24 ýanwarda bolsa ol bahasy 2,13 milliard dollarlyk Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýdlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyna badalygy berdi. Mundan öň Türkmenistanda dürli bayramçylyklara gawat paýtagtda we ýurdun beýleki sebitlerinde ulanmaga berilýän deshalaryň açylış dawaralaryna köplenç prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň özü gatnaşyrdy. Emma soňky döwürde ol ýüzlerçe adamyň gatnaşdyrylmagynda gurulýan mejburi dawaralardan biraz gyra çekilýär. Şol bir wagtda yerli we halkara synçylarynyň käbirleri açylış dawaralaryna goşadyrnak içinde hormatly ornuň parlamentiň başlygyna ýa beýleki ýokary derejeli ýolbaşçylara berilmän prezidentiň oglunyň eýleýändigini ýa-da kakasynyň oňa bu ornuny miras hökmüne geçirendigini belleýärler.